Ähliňize salam. Men Miýgy. Ýyllar täle namasna käbirler değişme hökmüne serese de köpler oňa çyny bilen ananýa. Biz gepleşigimiziň geçen sanyna ýyllarlaryň her barada aýry-aýry häsiýetnamany size ýetirdik. Gepleşigimiziň bu gezeginde bolsa geljek hepdedäki täzelikleri size ýetirmegi makul bildik. Gepleşigimize başlamazdan öňünçe bizim täzeliklerimizden gyzgany bilen habardar bolaýyn diýseňiz, Atawatan TV YouTube kanalymyza agza bolmagy hemde jaňjaga düňmesine basmagy unutmaň. Başladyk onda. Hamal ýyllady, udular. Geljek hepde siz üçin ören oňyn hemde gujurly hepdelen biri bolar. Duşenme gününden başlap özüňizde gerekli ähli işleri eliňize geçirip bilersiňiz. Ýöni araketme tertibi hepden ortalaryny bulaşyp biler. Çarşenbe günü umut gün diýilse de siz üçin ören datgyny bolar. Şenbe günü bolsa ýakymly ýatlamalara hemde ajaýyp sowada baý bolar. Sogur ýyllady, öküzçü. Geljek hepde siz üçin çylşyrymly bolar. Şonuň üçinem geçen hepdede başlanan kynçylyklar hepdeniň ahyryna çenni dowam eder. Şonuň üçinem sowurlar size ýyllar sabyrly bolmagy maslahat berýärler. Mehriban sowurlar, geljek hepdede öz saglygyňyza hem üns bermegi maslahat berýäris. Sişenbe günü islenlik bir iş üçin size amatly bolar. Ýöni penşenbe anly günleri kynçylykly günler bolup sizi garşylar. Jogda ýyllady, ekibekler. Duşenbe, sişenbe günlerini siz möhüm kararlary, esasy kararlary kabul etmegi maslahat bermeýäris. Şol günlerde howlukmaň, ýogsa siz howlugan ýagdaýyňyzda, sabyrsyzlygy ellen beren ýagdaýyňyzda, siziň maddi ýagdaýyňyzda hemde awraýyňyzda ziýan ýetip biler. Hepdeniň ahirki günlerini siz diň jalmagy hemde dost ýarlaryňyz bilen wagt geçirmegi maslahat berýäris. Teratan ýyllady, leňleşler. Geljek hepde siz üçin ören işleýi başagay hepde bolar. Sebäbi geljek hepden dowamyna siz öz hünäriňizi kämilleşdirip bilersiňiz, hem maliýe tarapyndan üstünlüge ýetip bilersiňiz. Hepdeniň ahyry siz üçin has boý. Sebäbi hepden ahyryna size söýgü meselesine romantik wakalar garaşýar. Hemde hepdeniň şenbe, ýekşenbe günleri bolsa, gözellik salonlaryna gidip özüňizi seretmegi, özüňiz üçin wagt aýyrmagy ýyllar maslahat berýär. Efet ýyllady, ýolbarslar. Geljek hepde siz üçin ören gymmatly hepdelen biri bolar. Sebäbi geljek hepdeniň her bir sagady, minuty siz üçin ören wajyp. Sebäbi öňüňizde goýan maksadyňyzyň geljek hepde ýetmek üçin köp mümkinçilikleri gabat gelersiňiz. Hatda geljek hepden dowamyna resmi kärlerde işleýän ýolbaşçylar hemde dost ýarlaryňyz bilen söhbetdeşlik geçirmäge hem amatly pursatlar dörer. Hemde belli ýolbaşçylardan size kömekler hem gelip biler. Siziň işiňizde geljek hepde diňe üstünlikler ýaran bolar. Sünmüle ýyllady, joralanmaz. Geljek hepde siz üçin artykmyş täzelikler bolmaz. Geljek hepde hem adaty günler bilen sizi garşylar. Ýöni geljek hepdeniň ikinji ýarymy siz üçin amatly pursatlar bolar. Ýagny siz ýolbaşçylar bilen öz dost ýarlaryňyz bilen söhbet etmäge ören o mümkinçilikler bolar. Hemde geljek hepden ahyryna siz öz dost ýarlaryňyz bilen gezelenje hem çykyp bilersiňiz. Miýdan ýyllady, terediler. Geljek hepdeniň dowamyna olaryň iň uly aladaty hyzmatdaşlyk bolar. Bu hem olara sine bolar. Ýöni miýdanlara ýyllar geljek hepden dowamyna diňe işini üns bermegi maslahat berýär. Sebäbi işine dürli näsazlyklar bolup, olar bolsa şowsuzlyga ýol bermegi mümkin. Şonuň üçin miýdanlar diňe işiňizde üns bermegi, romantik wakalardan bolsa uzak durmagy maslahat berýär. Akrap ýyllady, içýanlar. Geljek hepden dowamyna siz uly söwdalardan gaçmagy maslahat berýäris. Sebäbi maliýe meselesinde uly kynçylyklaryň ýüze çykmagy mümkin. Serataplılıgy ellen bermäň. Hepdeniň penşenbe günü siz üçin üstünlikli bolup biler. Ýöni penşenbe gününden şenbe gününe çenni siz özüňizi agyr duýarsyňyz. Ýekşenbe günlerine bolsa siz fizik taýdan işçeňleşersiňiz. Bu bolsa size tebigatda gezim etmeňize itergi berer. Gowy ýyllady, kemanlar.
gelecek hepden dowamyny siziň abraýyňyzyň pese gaçmak howpy bar. Şonuň üçin siziň her bir häsiýetiňizde, hereketiňizde üns bermeňiz gerek. Ýogsa siziň töwereňizdäki adamlar siziň häsiýetiňizden siz hakynda ýalňyş netije çykarar. Siziň nädogry ýoldan gitýän yaramaz adam hökmünde gararlar. Şonuň üçin her bir hereketiňizde adamlar bilen gatnaşyklaryňyzda üns bermegi ýyllarlar size maslahat berýär. 7 ýyllady. Oğluklar, gelecek hepde siz üçün biraz ağır olur. Sebebi sizin maşgalaňyzda, işe uýurluk gatnaşyklaryňyzda, dost ýarlaryňyz bilen gatnaşyklaryňyzda birazajyk kynçylyk ýüze çykmagy mümkin. Şonuň üçin hem size ýyllar gelecek hepden dowamyna ýekelikde deýinje almagy hem de özüňizi wagt aýyrmagy maslahat berýärler. Dalaw ýyllady. Gowa. Gelecek hepde de size üstünlük garaşýar. Ol üstünlük bolsa size has öňden başlan mailnamalaryňyz, taslamalaryňyz esasyna geler. Gelecek hepde dalawlary söwda etmäge, deýinje almaga, şeýle de dörejülükli zähmet çekmäge gowy mümkinçilikler dörer. Gelecek hepde dalawlar siz üçin işiňizde de, durmuşyňyzda da diňe üstünlükler. Hut ýyllady. Balyklar. Bagtyňa ynanmak gowy zat. Ýöne hemmede bel baglamak bu nädogry. Gelecek hepden dowamyna balyklar käbir adamlara ynanmak esasyna, bel baglamak esasyna ýalňyşlyklara ýol bererler. Ýöne çarşenbe günlerini bu ýagdaýlar, howply ýagdaýlar aradan aýrylar. Penşenbe gününe bolsa size üstünlükler ýaran bolar. A şenbe günler bolsa adaty günler bolup geçip gider. Gepleşiňimiziň ahyrynda siziň ähliňizde, durmuşyňyzda, işiňizde üstünlük hemde diňe gowy adamlaryň ýaran bolmagyny arzu etýäris. Gepleşiklerimiziň indiki sanlaryna didarlaşýança hoş wagtyňyz.